Assalamualaikum adamlar. Men bir zada düşünüp bilemok. Öýümizdekilerden, ýylymyzda galanlardan gorkýas diýýäňiz. Her bir watan habarlaryna dislike goýýanlar. Üns berýäňizmi bu şo watanda näme görkezýär, näme gurrun berýär? Bu Çin'de bu keser oktyabrda çıktı. 2019'un oktyabr ayında, 10. ayında çıktı. Dünya kapılarını Mart'ta yaptı. Mart ayında 2020. Türkmenistan şu neçenli bu ay keseriyem 9-10 ay ver bağ keseli Türkmenistan 8 gün ver boyunlarlı. 8 gün. Ayın fikrine kol çekti karara Russiyan dermanı öndüren kerhanasından şu virusa karşı derman almalı yeterlik derecede deyip nehili derecede yeterlik alacaklar o dermanı kimlere yeteriyal edip alacaklar onun hem halka verilecek dermanı hem halka bilecek o dermanı. Siz ýylymyzdakylardan gorkýasy, ýylymyzdakylar açyk bile ölüme terk edilen. Hatya derman almady şu neçenni. Maska daktyrmady şu neçenni halky. Halky gurman pikirinde. Ejek kakyn, jirin, dogunun çağalym, dogun garnaşyň, goňşy bolum, işdeş, tanış biliş, hemmesi şu an ölüm kopunda. Ne eşdemiz okmu, görümüz okmu. Sögürümüzde ölüyenler paketlap ekdiyenlerini görümüz okmu, eşdemiz okmu. Öýümüzdekiler, goňşuýumyzy, işdeşiňizi, tanışyňyzy, dogun garnaşlaryňyzy ölünlerini paket orap ekdiýerler. Siz ýene nämeden gorkýasýaňyz? Siz özüňizden gorkýaňyz. Öz gütüňizden gorkýaňyz, dogun garnaşlaryňyz üçin, ýakynlaryňyz üçin gorkaňyz ok. Yakın edip adamlar için korkyanlar idir ayağı yağlı bir şeyin yağlı bir yerde duru bilmez. Edip adam sana hop havananlar. Siz daşarı yurtta oturup da şeyle rahat ýylyňyzda akılan ölüme terk edilmesine seredip sıyın edip oturubilýäňiz. Öz janyňyzdan gorkuýmaly. Ýylyňyzda akılan ölüye bugün olmasa ertir. Bugün olmasa ertir. İtölün ýaly edip paketi orap ekitdiýerler. Belli däleki de onu ýakýarlarmy, gömýärlermi? Yine nämeden gorkýasýaňyz siz? Nämeden gorkup da siz mitinge barasyňyz erenok? Ýakynlarymyz üçin gorkýas diýmän. Çünki ýalan ol. Çünki sizin ýakynlaryňyz bugün bolmasa ertir öljek. Bu kesele garşy görüşler ýaly ýurtun içinde ne dermany bar, ne boşanma laýyk. Обстоятельства var, yok iştat. Bu sağlık kuruma bardı. Ne yurdun içine belirtme olur, yurdun için bilýän nere aktif görkeseler o taýlar gitti olur. Taýynanan yerler gittiler. Olan günäsi däl. Halkın günäsi, sessiz galan halkın günäsi. Şu ýanlaryny şolar aýlan itler. Nämesi de şo kesel ýokmady öýtýäňem, ýa dogan garnaşlamada tohumyňda şo kesel ýokmady öýtýäňem. O derecede var nar görme. O derecede var pulun halis, pul sizin buyruğunuzu kapanmay. Şu pullar sizin canınızı halas eder mi? Sizin maşkalarınızı halas eder mi? Şu kesel size yok olma. Hayvanın avanlar. Oturun da pikir edin. Siz bile halkı ölüme terk ettiğinizi.